Ayalların iň uly ýalňyşlygy öz döýgüsiniň erkek adamy üýtgedip biljekdigine bolan ynamydyr. Erkek ikilik etmedi ýaly, ayal üýtgemelidir. Ayal ikilik etmediligi üçin erkek üýtgemeli däldir. Erkekler ideal ayal, ayallar olsa ideal er hakda arzu edýärler. Ýöne Hudaýyň olary birek doldurmak üçin yaradandygyny düşünmeýärler. Ayal hemişe erkek kişini goldamalydyr. Durmuşyň guruluşy şeýle. Köp ayallar erkegiň düşegini gydyryp bilerler. Ýöne onuň ýüregini gydyryp bilýän ayal seýrekdir. Ayal erkek kişini terk etmeýär. Onu diňe öz ýerine gaýtaryp goýýar. Ayallar erkekleriň hiç zady ýatda saklamaýandyklary sebäpli gaharlanýar. Erkekler bolsa ayallaryň hiç zady ýatdan çykarmaýandyklary sebäpli gaharlanýandyr. Ayal islendik jedelde iň soňky sözi aýdýar. Erkegiň şondan soň aýdan her bir sözi täze jedeliň başlangyçydyr. Her bir ayal ilki bilen erkegiň başga birine däldi, birinden gidýändigini ýatdan çykarmaly däldir. Erkek islendik ayalda özüniň arzuwundakysyny görýär we adatça ayalyň islemeýän adamyny öwrýär. Erkek bir ýyla goly ayaly teredýär. Ayal bolsa erkek kişi ömrüniň ahyryna çenli teredýär. Erkek ayallary hemişe edil olaryň özlerine garaşýaly garaýar. Köp ayallar erkekleri nädip saklamaly diýen sorag bilen gyzyklanýar. Durmuşyňyzda hakykatdan bagtly bolmak isleýän bolsaňyz, saklamaly adam bilen ýaşamaň. Ayalyň erkek üçin edip biljek iň gowy zady gazananlaryna garamazdan onu bolşy ýaly kabul etmekdir. Käwat gatnaşyklar saklamak üçin ayal agzyny, erkek bolsa kulaklaryny yapmaly bolýar. Ayal erkek bilen gowy durmuşda ýaşamak isleýär. Erwet ýagdaýda ol ýeki özi hem ýaşap biler. Ayal gaty kysgynç bolan ýagdaýynda erkek zähmet çekmegi islemeýär. Şonda ayalyň özi köp işlemeli bolýar. Odan ayaldan erkek ilki kellesini, soň bolsa puluny ýitirýär. Erkek bilen ayalyň özara düşünýüp ýaşamak üçin olar dawa edenlerinde de bir düşükde ýatmalydyr. Bagyşlamagy bilmeýän ayal erkekler bilen tötänleýin tanışlykdan has ýakyn gatnaşykda bolmaly däldir. Ayal onu durmuş kıyınçılıklarından halat etjek erkek kişi degişli bolmaly. Ayal kaptalynda akıllı erkeği görmek islese, özü hem şol talaplara laýyk bolmalydyr. Ayal erkek kişini öz isleglerine boyun öwdirmäge näçe köp syynanyşsa, onuň ýeke galmak ähtimallygy şonçada ýokarydyr. Erkek ayal üçin maşynyň kapysyny açýan bolsa, bu ýa täze maşyn, ýa-da täze ayaldyr. Ayal gözü düşümlügi bilen erkekleri özüne çekýär we erkegiň erwet gylyklarynda oynamak bilen olary ýanynda saklaýar. Erkek bilen ayalyň arasyndaky gatnaşykda başga adamlaryň pikiri we maslahaty bolmaly däldir. Beýle bolsa, ýüz göterimde bu gatnaşyk ýyry giç dargaýar. Ayal erkegi onuň uly gelejegine esaslanyp, erkek bolsa ayaly onuň kiçik geçmişine esaslanyp saýlaýar. Samsyk erkek ayal täzeden terbiýelemäge synaşýar. Akıllı erkek onu öwretmäge synaşýar we diňe paýhasly erkek mümkin däl zady edýär
ayaly bolşy ýaly söýýär. Giýje düşündi, erkek bilen ayalyň arasyndaky dostluk epetli gowşaýar. Erkekler hiç wagt ayallar bilen töwüşmeli däldir. Sebäbi ýeňiş hem, ýeňiliş hem onuň üçin maskaraçylyk bolar. Ayal erkek adamyň özüni iýdege edýändigini duýanda begenýär we güýçlenýär. Eger bir ayal erkek kişiniň özüne bolan ünsüni we aladasyny duýan bolsa, o ýol oňa dost bolsun. Ol bile bolmak mümkinçiligi hakda pikir edip başlaýar. Erkek durmuşda dogry maksat tapmaly. Ayal bolsa dogry maksatly erkek tapmalydyr. Erkekler bir ayala hormat koymasa, u hemişe diýenýaly, olara bolan gatnaşygynda ilkinji bolup ayalyň ýalňyşlyk goýberendigini görkezýär. Gatnaşyklaryňda halat etmek isleseňiz, ayaldan onuň geçmişi hakda, erkekden bolsa geljegi hakda soramaň. Ayal ilki bilen erkegiň ayaly bolan gatnaşygyny diňe soň erkegiň özüne aşyk bolýar. Erkek söwüşmeli, sebäbi ayal tehelçe dawa jenjel sebäpli özüniň ýüze urýanlar däldi, güýçli, batyr we tutan ýerler saýlaýar. Hakyky erkek bolmak diýmek, bu ayaly boyun egdirmekligi aňlatmaýar. Ayalyň oňa özüniň boyun bolmak islemekligini aňlatýar.